Tedeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yatma. Tedeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yatma. Hemen salam dostlar, habersız kalma gepleşimizin 337. bölümüne hoş geldiniz. Dostlar, bilýäňiz, biz eýem 6,5 ýylyň dowamyndan bäri, 6,5 ýyl dowam etgelişýärler. Iň betdälerlikleri jemläp size hödürleýär we bu hepdäniň iň bet infopowdy, iň bet täzeligi YouTube'da ni standartny, ýani standartyň daşyndaky soralar bilen tanalýan betbelliň toýu bar. O toýu alajykdan soňra görkezip, apaka siz ýekece like basan bolsaňyz we araňyzda birden täze gelenler bar bolsa, ýa-da internet podpisasiýa etmedikleriniz bar bolsa, aşağıda bilýäňiz podpisasiýa ýa-da türkçe aýdamyzda abone ol diýilen düýmejik bar bolsa, podpisasiýa edeli we klip täzeliklerine başlaýaly. Klip täzeliklerine başlaýas. Mekan Ataev we DZ. Klipin renkleri, gowy sujet, gowy ve şunu belli geçeyin, ana sahnalarından beter sujetin prikollary var, özüne laýyk taky ütkeşik prikolny kadrlar var ve berekellah. Hey. Buraya toyu döktü, buraya tapar diyor. Yigitler, aranızda Erman abi çok mu? Bar kuch beş. Hanımlar ve cenaplar, fahnada. Baları çoban yalı bu toya, bu ikisi çayqasa qaynaya toya. Kimlik bunlar bir başlamak ikin ol. Önde çaykanıp duranlardan sınatası bunlar. Dostlar, ýadyňyza düşýän 5 ýyl töwerek bolandyr. 5 ýyla ýakyn o Ferhat Kasymov bilen däldäden düş diýip aýdym bady. Ondan öňki aýdymlar azaty wapşe puşka, ýani hit bolandy. Bu aýdymam erbet dinlenmedi we 5 ýyl geçen soň, bilemek näme üçin, ýöne 5 ýyl geçen soň Ferhat Kasymov şoňa klip hödürläsi gelipdir. Klipim erbet däl diýjek, o sujet zatlar bar, ýöne sahnalara erbetdäl, serialy işläp bir azyk renklerinde, käbir kadrlarynda kemçilik gördüm atak. Ayday özüm ve Kakacan Teddy yollar ayrı. Aydın barada ayt geçecek. Yani klipim koy, aydın barada ayrı beyler geçecek. Mike'nin işi gönül bilir ya, koy. Yeni bir täzelik Carvilla'dan. Marakuya, Carvilla'nın söýän, yani mut video hödürläpdir bu soy. Yani yakynda da betinden bir klip gelýär diýip insight geldi. Parlany olanlar işlemiş, ýagny Meditmanyň sahna arkasında işleyen olanlardan işlemişler klipleri. Netip bolsa yakynda gelýär diýdi we bu klip barada Marakuya, ýagny mut video barada ýa-da. Aýdy muňa da prikolny, men pikirçe gowy. Carvilla wagtly täzelik hödürläp başlady. Diňe DJ hökmünde däl de bir artist hökmünde de. Gatro. Marakuya, hoppat kaçacağız bongoya. İzinem öyle burayam duya. Kele aylana oyanın buya. Oyanın buya. Serdar Saparov ve Rapa. Täzece, sujetlice klip hödürlediler. Gowy sahnalaryň renklerini atlan haladym erbetdäl. Bu klipi esasan biziň bir dostlarymyz haýyşdy diýär, şunu goýup beräk hökman diýip serik. Lucas Tımıdın täzece klip Şayat. Klip mut videoya bir ýöne köýrak bolup durdy. Men pikirimçe Lucas az klipi ünsersen, yani aýdyma goý. Sen söýün en gowy tarapy, sensiz ýok durmuşum tagapy. Yüreğimi tanıdy, ol yarady. Sen söýün en gowy
Jan ses täzeliklerimize gelýär we jahan başydan çota jan sesler gelen okmağa haçan söz berenler inde ýakynda ýükläp başlaýar diýip jahan başy täzeliklere garaşýar, o bir dinleýijiň hökmünde, bir media temanyň alyp barýy hökmünde we jan seslerde Han Pelvanov aktiv şekilde täzelik hudurlap dur. Bir hepden dowamda ýene 2 sanak jan ses konsertden paýlaşdy. Ve ýadyňyza düşýän olsa Han Pelvanowyň lewaply gyýyt aýdymyna klip bady we şo klipi tutdy, goý dinlenni ve şol aýdymy jan sesde dinlen. Lewaply gyýyt oýnaýar oglonlaryň sarına, lewaply gyýyt ýaýnaýar şad durmuşyň sarına, toýumlar halymma tapar. Halk aýdym time men iň gowy gören şakajyklaryň biri. Täşi Tuligenov Söwüş bilen. Şunu milli ähengde klip hödürläpdir o. Men bir zat sorajak. Söwüş bilen diýlenni şo sözüň manysyny anyk düşünmedim dostlar. Siz araňyzda bilýänleriniz bagysy, tipa söwüş bilen diýjek boldymy ýa näme diýjek boldy? Şonu kyn görmäsiňiz kommentariýada belläň, men hökman okarym. MP3 täzeliklerine gelenmizde Sehwet Jumayev bilen başlaýar. Tanf et abloşkany haladym cover konkretny akuratny joňalypdyr. Sehwet Jumayewiň coverlaryny ne ýörüte komanda seredýär, ýani göni bildirýär, ütkeni bildirýär. Yolda sensiz yarım, gamlynır bu halim, ankedip bilbarim, gel tanfedeni. Oýnaýarym tanfet, sömür yarım tanfet. Dostlar, ýene bir MP3. Han geldi, toylyt diýseme araňyzda kim käray ol diýip sorag dörjekler bar da. Men pikirimçe ýöne toy etseň maňa aýtma diýsem, pikirimçe köpüňizde ýan tanansyňyz şol aýdymy, şol aýdymdan şol olanam tanaýansyňyz. Şol olan täze aýdymy ökünýänsiň. Ana şol aýdymyň, ana toy etseň maňa aýtma diýen aýdymyň takoy ähirinde o aýdym. Gizeler yarından uğrayın, yaşlar döküp gözlerimden. Ayda bilmem doğruyun doğruy, dertlerini yudup görmem. Bide aldamar. Indi gelýär dostlar, hepdäniň infopowudyna, iň betdädeligine, betbelli we Babayewa, toyetler, ýaşlar batly bolsun, betbelli, o batly bolun, bilýän, biz mediatam topar bolup, kak balojny toýa gatnaşdyk, o gutladyk we ýörüýte siziň üçin, dostlar, ýörüýte siziň üçin toýdan bir näçe kadrlary, toýlaryň sahnalary jemledik. Görüň we tesvirlerde betbellini, gutlamany ýadyndan çykarmaň. Gelýär nostalgiýa şahajagyna, ýagny könüllüri ýatlar şahajagyna, ýagny iň gowy ýan şahajyklarymyň birine. Könüllüri ýatlaly Anuş Muratdyrdyýew bilen gaýgylanma. Gaýgylanma ýarym, gaýgylanma. Men pikirimçe şolaýdym, hemme kim bilýändir bara. Indi конечно kiçik harf kiçiler bilmez ýöne. Alajyk ýaşy 20-25 geçen otur hökmar şolaýdym, dinlendi, bir kere bolsa dinlendir, wagtynda iň hit aýdymlaryň biri. Senin dilin sürüp duran aramız ümmet.
Dostlar, yere bir könüller ýatlaly hip-hop dünyasy bilen Zümer Chess, yani Zümer, yani Abduday, Gödök, Aragon Sovetski ve Şöhrat. Bu kim yeşillik dünya del, menem dünkü doğulan oğlan del. Bu durmuş oğlun del, akıl verer yali. Bu durmuş oğlun del, akıl verer yali. Yardadım bu dünyanın yalanlarını alırım. Bir de aldavar. Dostlar, inni gelýär sizin gowy şakajyklaryňyň biri, esasen tesir eden dostlarymyň gowy şakajyklarynyň biri tesirleri okaly şakajygyna ve geçen bölümde ilkinji tesir eden, ondan öňkü bölümde de ilkinji tesir eden Bibican Mehmedowa diýär. Bibican berekellah ýetişýän 2 bölümden bäri ýyly ilkinji tesir ýazyp gelýän salam meýzatymy işiňizde üstünlük diýipsin. Köp sağ ol, minnettar. Tesirlerimizin innikisi Gowher Akwadan. Öwe falan maşgalasyny çağıraýyn, bize gyzykly. Maşgalasy bölünmesin begendim. Yaraşanlaryna diýär. Awo, bizim meýzatymy topor bolup, gaty begendik, hem merat gowy, hem merat gülýaly. Maşgalaryň arasynda bolup bilen atlar käwat. Düşünşmezlikler dat ýöne iň akylly şo düşünşüp, hem merat gowlap, ýene täzeden has gowy yerlere barmak da. Bir de Bilbil Öwedowa we Marat Öwedow bilen gepleş gurnamak gaty gyzykly. Nesip bolsa gurnarys, ödürler. Innik tesirimiz Aşyrowa Aylar Moskwadan ullakan talam diýipdir. Aylar Moskwadaky türkmenlerimize, bütün dünýä türkmenlerimize bizden meýzetiminden we türkmen ýylynyň ullakan ýakymly salam. Toyly Ağajumayew şeýle diýipdir. Rozjan, habarsyz galma sahypany kim tapan bolsa iki dünýäsi awat bolsun. Senem gyzyklyp barýan ömrüň bolsun diýip köp sag bol, minnettar. Habarsyz galma sahypan diýmeli, habarsyz galma gepleşigi diýermede hatda bolsa. Men pikirim. Men tapdym. 2019 ýylyň mart aýlaryna we aprelde de başlady o ýan ýalňyşmasam. Bir go diýdiniz. Gepleşiň adı habarsız galmagy diýär. Kanalyň adam meýzatamy. Ýani Türkmenistanyň meýzasy mandy da. Begenç Kakajanow şeýle diýipdir. Salam meýzatamy Jeytnur. Gom dost, Laçyn Mammedow bilen gepleşige sen gowy bolardy. Köp adam şoňa garaşýar diýär. Hut şeýle goşulýan dost. Menem Laçyn Mammedow bilen gepleşige özüm üçinem gaty gyzykly görýän. Netip bolsa hödürler Laçyn Mammedowda mehman bolsa hökman suratda siz bilen paýlaşyp betinden bir gepleş gurnarys. Ihlas Pulliyev şol bolany tesirýär. Bu tesirinem gaty ütkeşik ýapdyr. Men her gezek birinji, ikinji ýazýan ýöne näme üçin okandy. Ihlasçan beýtmedäraň. Soňky bölümlerde men seni kän görem birinji ýazýan ana Bibijan diýip gynmy gelinmi şol ýazýa birinji bolup. Sen görnüň çota öňkälak aktiwň pasiw bolup soňra şeýdip aktiwň bolup öňe çyksaň hökman suratda okarys. Mehri Öwedurdiýowadan gelen tesirimiz Gyýw. Meýzatymy gaty gepçigi. Siz bar datdan habarly täzeligem aýdyp ýetişýäňiz, maladesysiz diýär. Mehri, dogry ulumy sen kiçimi sen bilemok. Gyýw diýmedi, hatda bu. Altyny alyp baranda altyny diýsen, şu zat çok altyn üçin ýazlanýaly gelişip dur da. Ya gepin gelişine ýazdyňmy bilemok. Gyýw. Dostlar, şeýlelik bilen tesirler hem okudum. Bu bölümde 6 tesir okudum ýalňyşmasam. Geçen bölümde kän tesir ýazypsyňyz, sag bolun. Elleriniz dert görmesin. Yine tesirlerinize garaşan interesting tesirleri ýazyň, absurdadiýetler ýalak, ýa pikirlener ýalak, rassurdadiýetler ýalak tesirlerden ýazyň. We bu bölümde iň halan tesiriniz hem tesirler, tesiriniz diýen naray, täzeligiňiz hem tesirlerde belläň iň halanyňyz. Iň esasat näme? Elbetde özüňize gowy serdiň indiki bölümde görüşänçe hoş. Sag bolun. Nibaleti. Girdik. Ço taýyn? Men gazda da var, ýöredim onda. Flor. Dar. Çoya kaçalım kadar bir zat. Ütkeş bir zat çaktım yandan çıktı seret. Как я? Sen şol кофяны, будь любезны, пожалуйста.
Yukarısında elin dırnan ilen yeri var. Çekel ekran aşağı böyle arkayın otur. Keyfine bak yani. Yok ekran. O ekran var aşağıda gördün mü? Şu ekran yukarısında elin ilen yeri var mı? Rüstemcan. Prost diyecek bolanın zapiskide oturan vakti yenem. Özüm deyip muğa verip kameran muğa verdirmesin. Saç normalle çamada. Bu gezek reklam yok edemiz yok köşeş. Bazılarını reklam ediyoruz uspakoysa yakanı ver yakanı. Yok, reklam edecek otursun da. Yo bu gezek bazı del sroçin şekilde levaptan al kayttık diyecek oldum uspakoysa da yo. Onu papuçayı Gagarina kaydarız. Alıp kayıp bol bazada. Men ne açsan iş bitirip gel oturun şu an. Levava deyip muayyen veren şeytirip dostlarım vardır. Meni yakinen tanıyan dostlarım vardır. Olorun bilýän meniň bir dost bolum var aşgalatda. Diyen sözü hava. Ama yok anlaysak. Şoň için diýen, şolar düşünendir kimin gürüňde duran şu wagt. Ýadyňyza düşýärmi? Föhmet. Bara sizden o araklar, zatlar dil. Trinovka diýýärmi? Ha. Size. Gepleşkin öň ýany şu hareketler bilen diýärmi? Yo, men şu ýalňyşmakdan keýip alýar. Şol neme geçirdi postu. Ýene çotky gepleme öçen. Bizimizde. Biz YouTube'dan, biz real adamlar, biz ýalňyş bileriz. Biz robot diýerler düşünýär. Haçan telewizionyna çykjak bolsa, onda конечно tapagna amalar, trenirovkada ederiz, onda aýry görüň. Atak YouTube. Biz YouTube'da näçe живой bolsak, men pikrimçe şonça da goýna. Eger ýalňyş aýdýan bolsam, patpiçikler ketetiler belän. Biz näçe janly, näçe живой. Ýani biz robot diýerler, biz ýalňyş bilen bileriz, o käwriýän fägin bilen bileriz, käwriýän diýen bileriz. Ýani diýjek bolýanym. Hani adaty gündäki ýalar her kimin ýani живой bolşy ýalar boljak bolýar. Maksimum şekilde живой ýakyn boljak bolýar. Şeýler hep. Rap okan ýalayt berýän gerek. Leyleme tanamaz malmaýymyz. Gördünüz? Men şoň üçin belesen özüň. Dogry ýa-da. Ýatlaly, Murat. Näme şu Murat? Annuş Murat Turdiýew. Tak gelýär tesbirlere de. Howa. Baka stop berýän. Ayağım uruşu, yaz ayağım uruşu yaz. Yavşı. Yok Aýalyň uruşy, yaz aýynda yaz ay yok. Yaz pasylynyň ýagyşy. Berekallah. Ve topardaky oglan gaýlanma bilen maslahatlaşyp, belki bir ullakan interview taýynlamamyz mümkin. Ýani mezitimi barada näýli, nädip törüdi, nädip dörüş barada ben belki şoň arasynda da most bit men özüme belli soralar belki jogap bermem mümkin. Takmin kan var interview barasym gelenok näme üçin takmin interview taýynda. Gıyız diyen manada gelmiyor ama bu yok. Yo, gıyız deyip yazıptır, prem şu söz yazıptır. Media